Mehribanlar hemmeňize salam. Men Döwran Muhadow. Ata watan dünýäde gepleşiginiň alyp barışdy. Bu gedek biz Salam alaykum dogonlar. Men Döwran Muhadowa gepleşiginiň alyp barışdy. başlandygy mümkinmi? Seýahatçylyk üçin tejribe gerek, bir näçe ýurtlar görmeli, aýlanmaly. Men orta ýurtaşynda birinji gedek ýöne iň owadan ýerleri size görkezýägimi bilýän. Şeýlemi? Şeýle. Ýaşas. Ýarşaly. Başdyny. Bolýar. Bolýar. Oui. Oui. Niýe dedim aýtmadyk. Biz Vietnamda. Vietnam. Günorta günnogor Aziýada ýerleşýär. We seýahatçylyk üçin iň owadan we amatly ýurtlaryň biri hasaplanýar. Owadan kenarlardan başlap şoğunly, köp ýylatly şäheri aýlanmak isteseňiz, Vietnama gelin. köprüň üstüne arduwaýsan, hasam gowy hasıl bolýar diýerler. Edil şol owadan ýerde halkymyza arduwlar. Edil şu günkü günimiz ýaly elmide ama ýurdumyzda parahatçylyk bolsun, agdyrlyk bolsun. Asuda asmanyny üçin, arasda owadan ýurdumyz üçin, milli liderimiziň, hormatly arkadagymyzyň, Arkadagly gahrman serdarmyzyň janlar sag bolsun, belent başlar aman bolsun, her bir günleri gülleri beslensin. Seýahatymyzyň başyny bilelikde başlaýas, ödüm Hoşimin şäheriniň gönü merkezinden. Merkezinde bolsa Bentan market ýerleşýär, ýagny bazar. Näme şu bazara geldik? Bazar halkyň medeniýetini görkezýär, 3 köşk 50 ýasalan sowgatlar we hem de seýahatçylar köp. Bazar diýemizde elbetde sewda etmäne erkek adamlar ökde bolýar. Ya, goy. Zenanlar ökde bolýar, hemişe produktdan bidal ýatsa sebäbi. Ýarşasmy? Ýarşaýar, näme deli? Näme alar? Evet. Gün $10. Ha? Kim köp sewda etdi? Ödüm Vietnamy ýatlatýan sowgatly haritlar bolmaly. Ýene de bir zat ardan bärik sorap almaly bolýar. Çekeleşmeli. Öz bahasyndan näme? Ýok. Hello. What is one? Magnet. This how much? 150. 150. 150 000 don diyor. Это по-русски? Нет, не русский. Туркменистан, Central Asia. Русский. Я Знаете? говорит по-русски. По-русски говорите? Да. Я был в России. Şöyle Rus'unu bilen ne Rusya'da? Город. Как вас зовут? Мин. Min. По-русски Миша. Миша? Мишаня? Да. Миша. Привет. О, знаком. Bana aittiler Vietnam'ın köp halkı Rus dilini bilýär diýip bolýar, gawada melik. Misha, Хороший. почем это? 150. Вот 150. по-русски, хорошо. Давай. Я искал тебе. Давай 50, 50. 50, давай. 50 не можно. 40. Beter aşaksı. Давай 110. 110. Искал 40 тысяч. 3. 1, 2, 3. 110. 110. Ай, едоном гумадрак более. Давай 100, и я тебе сделаю подарок. Окей. Ладно? Ладно, это тебе Soğudan русский. kaytıma. Окей. Vietnam'ın halkına da paylaştık. 100. Ene. Deroj hesaplaşalı. 100. Спасибо. И это... Сейчас. Ребята, halk kaydıktım ben. О, Это наша национальная чупчейка. националь. Да, это и красота, Это не бора. и оберег. Это на голову. Вот так я сейчас вам надену. Бора, вот такой. О, Вот. Tumen kitang. Min, Tumen kitang. Orta adı, Rus dilinin adı Misha, Türkmençe de Mehmet Delin. Да, Оля. Спасибо. Спасибо. Забираю. Окей. Все, что нужно. Okey. Adamlar nokodunu bellen adı Misha. Gelenizde hukman yanına gelýäňiz ine skitkedär türkmenliýetiňiz. Ahdetinle öz yurdumda hiç ýyly ardan sorak görmek, bir gezek ardan sorayan dermeseler gaýtýan ýönünde diýem soň utursamam bolmaýar. Esasan owadan görende atlamışlar, keramikadan ýasaýan ekenler. How much?
60 seats. No. Okay, how much do you want? No. Maybe this? No, that might cost. You buy for 60 seats, you see this one. Yeah. No, Yeah. madam, no. Okay. No. Maximum No, price. no, I'm looking. Aňyr gapdalar has gowdatlar hem ardandatlar gördüm şo takideyin. How much? This? 450. 450. Would you do a bargain? Discount? 50. Please, 200. Okay, I'll buy. I know you buy, but You sell me this 200 and I will buy one more thing. Okay? okay, good. You put me 250. Thank you. Indi 200 de berse yine bir dat alacak deyip söz verdim şoň üçin yine bir dat berden görýäs. Maybe 70? Oh no. Please. I did count for you, but not 70. 70'den düşen nädir? Bol. No. You take 70, okay? I Okay. 75. Oh my god. Okay. 75. Tekten neydi 70 aşalım bollar. Yine. Okay. Thank you. Okay. Berde krasovka, ketada köp göňe olatlar öz ýurdumyzda da tapdyrýar. Vietnama diýişli zat diýilende birinji bilen kelen gelýän zat elbetde Panama. Ne görüşüm diýeli. Hello. Hello. How much? Näçeden? Okay, good price for you. 100. 100. Yeah. Hangi görelik görgelsen ki. 100. Yes. 50 bro. 50. 100 is really cheap. I love already. Vietnam. I know. Vietnam, really cheap good. already. This side 80 and this side 50. No be vendor side. It's like about the painting like the handmade. 90. 100. Yeah, Okay. Ay bolmadı sevdalaşıp bilmedik. 100 diýene Thank you. so ekonomi gowy geçdi dem. Ardan almadım öyle geçti. Men adaşyndan pul mamaly, häzir özüme mango, fruktucuk alan. Pul ikeliňden ýermel sylan alamaty. Thank you. Gama. Gama. Ene sevdalaşıp bolluk. Men Panama aldım. Enem jany üçin ýaly ýelpelýän aldım. Biram ine şu kofy. Näle salyan aýdaýsam mykam. Musang diýip bir haýwan bar. Soň meydanyndan iýmit kofyany ýa. Vietnamda iň süýji kofy. Menem şu tanda adalım. Aha. Vietnam'ın simvolu. Motordan hem öňçüler ýalda asyrýan ekenler. Karples diýilýär. Ene, bakal, çaýnak goýulýan, hakyky keramika Vietnamyň önümi hem de hakyky ýylan ejemjana. Ýylanyň agusyndan ýagdan ýasalýar aglan gaýry. Men şu üçütini 14 ýarym aldım. Gaýda ýa-da $10 alınmaý. Üçtünü. 10. Ben anlar gowy çok da etdi. Vietnam'a gelip motorda aylanmasan, Vietnam'a gelmedin hasap ine yürüyte grab pırlaşan bilen taksam çağırıp bolya, motorum çağırıp bolya. Come on sir. Ulu şäherde motorda aylanmaklyk duýgusy hasam başgaça üýtgeşip bir güýç berýär. Hoşumyňda motor kän, täbi adam kän bolan soň ýolda bir dıkılşyk probka bolmady ýaly motor köpeltdiler, maşinlaryň hem salgytlaryny galdyrdylar. Soň şeýle mene motorda aýlanýarlar ýöne bir tarapdan diýsen gyzykly, kedil maşgala bolup barýan amma bir gelek gördüm. İki tane çağası er ayar birlikte 4 olup bir motorda barýarlar. Motoryň ýylyna ujugyny alyp barýan garaz bir hili gyzykly motor bilen aýlanýarlar. Başta görümde gen görýärdim, nädip beýle bir arkaýyn turup bilýärler diýip bolýar, onýal bir gorkunç zat däl eken.
Käl kaçmayaly, howpsuz, özüň rahat duýan, şonu da men hayal sürdüýdim sebäbi hiç haçan ätiýaçlygy elden bermeliler. Seyahadymyzy dowam edýäs. Gyýlar, siz üçin şeýle gowy yer tapdym suraty düşmäne. Aslında adytan dinik ýöne yerli halk gülgüne ibadatxana diýip adlandyrýar. Ýöne durun, suraty düşmäne howluk ban sebäbi edil garşysynda restoran we şol ýerden ajaýyp görnüş görnýär. Ýörüň. Demeň diýen ýerim gyýlar. Ola restoranyň 3-nji gaty odan görnüş. Gün fresh, odan suratlar. Atawatan dünýäde, dünýäniň hem iň odan ýerlerinde. Vietnama gelmeden odal internette gördüm. Näme ütleşgatlar bar diýip bolyn. Şolaryň banh mi diýen sandwiçi bar. Şol diňe bir Vietnamda ýesem bütün dünýäde belli. Şu yerleşen yerimiz bolsa Light Coffee diýip adlandyrylýar. Şu ýere ine kän daşary ýurtdan adamlar gelýärdi. Edil şol banh mi'ni tagamyny bilmäne gelýär bilen barlaly. Ine bu yerleşen yerimiz Light Coffee diýip adlandyrylýar. Şu köçede bir näçe kafeler bar. Berk gelip siz şo tagamda atyp bilersiňiz, sandwich. Bilen dilimizde urundy, döner diýseň bolýar. Ýöne koýda adam bolsa, şeýle süýjü, dünýä belli diýär, bilen baha berelim. Thank you. Thank you. Ene görüşmedi ýaly gapdalyndan mayonez, ketchup, chili, bilat näme, many bilemok. Bilatlar getirdiler. Ene. Banni. Ras çykaralyň. Daşy näme diýilýär şuna? Baton, çörek, içinde awa. Towuklu wa, etli wa, men towuklu targadym. Özleriniň bir ütgeşik sosy bar içinde. Katgowy. Daşary ýurda baramyzda olaryň naharlary bize ýakarmyka, näme täsir eder diýen adamlara ne görkedeýin arkaýyny bilýäňiz. Azam däl, zat däl, tagamy ütgeşik. Bizim öyle tagamlarında da çalımdaş yerler var. Umuman gelin maslahat vereyim. Döwran aşwat bir yerlerde döneri oturanlar men aňyan ýöne men side has ütgeşik owadan restoran görkedeýin. Gyýlar owadan yerlerde surata düşmäni hasam halaýarlar. Inanmarsyňyz häzir bir suwun içine ýerýär, daş töwregimizden bolsa altyn balyklardan doly. Gelýäňiz, Instagram üçin owadan surata düşýäňiz, balyklar arasynda oturup olary naharlaýaňyz. Bu balyklar ýagdaý bizden gowdurmka diýen sebäbi gatkan ýmit iýerler, hemme mehmanlar şol balyklar naharlaýarlar ilki bilen. Bir 1945-nji ýylda Vietnam garaşlygyna eýe bolýar. 1975-nji ýylda bolsa, şu görýän Saigon şäheriniň adyna Ho Chi Minh diýip takýarlar. Ho Chi Minh ine şu görýän keýkeniňizdäki adam, Ho Chi Minh Vietnamyň azatlygy uğruna görüşen siýasatçy, lider, Vietnamyň ösmek üçin diýsen ul işler bitiren şähere bolsa onuň ady takylýar. Bu görýän köçeňiziň adyny häzir aşakda belläp goýar. Gelseňiz hökman gelmelýär. Gün ortadan biraz boşurak görünýän bolmagy mümkin. Agşamlaryna bärde ayak basar ýeri ýok sebäbi durly görnüşde aydyn sazlar, konsertler, davaralar, çäreler geçirilýär. Tutuş ýoluň ury bolsa, owadan taryhy binalar ýerleşdirilýär.
Şäherimizde ýene-de ýagyş başlandy. Döwranyň Ýangbörköden köçesiniň uğrunda üýt köşük bir bina ýerleşýär. Ady kafe apartment, ýani kafe ýaşaýyş jaý. Aslında bu jaý ýaşaýyş jaý üçin gurulan ýöne käbir sebeplere görä häzir her bir öýe derek üýt köşük kafeler ýerleşýär. Gelin içinem görelim. Gödüňize getirin. Bir kafeň içinde bir giden kafe. Her öý bir kafe. Hepsiniň tagamlary başga, hepsiniň dizaýny başga, hepsiniň servisi başga. Edip Vietnam kofe öndürmek boýunça Braziliýadan soňra dünýäde 2-nji orunda barýar. Bärde aklyňa sığmajak görnüşleri bar kofeň we men has üýtgeşigini targadym. NF Coffee, ýagny ýumurtgaly kofe. Häzir ýüzüni bodaýyn. Tagamna baha berelim. Ýumurtgaly kofe. Goý. Hiç ili ýumurtgaň ysam ýok. Megerem üstüne köpürjük ýumurtgaň agy bolmaly. Hiç ili tagamam bildiren ok. Men öýde çerdim şey. Seyahatimizi giýjeki hoşumy bilen dowam etdiýäs. Görüşüňiz ýaly şeýle bir çıraly owadan köçe ýöne ady ýazmaşan okşat. Haybaçyn. Haylaçyn diýenler. Bäwul sen üçin bir aýratyn bir sowgat taýýarladym. Men taýýar. Alýan mysyny? Mangal. Tok bidäl ýöne. Ämeli. Burwagan etinden süýjüje mangal. On ýaly gepleşmedik, e-mail näse? Dinlemeni, seret. Seyahatçılık gepleşigini alyp barjak bolsaň, e-mail bolýan. Adamlar sen aýtmalylar bilen süýjümi, ajymy, nähili eti, şolar dogrusyny. Bägül. Ine görüşüňiz ýaly şu ýerde gurbaga taýýarlaýarlar. Daşyndan görämäge diýersiňiz bir ýol ugrada atyp bolýan. Hoşmyna iň gowy süýjü taýýarlanýan ýer eken, bir de ýürüýte geldik. Aňyrda adamlar oçura durlar, bir de geçiweriň diýdiler. Biziň kim taýýar bolup gelýär. Gurbagaly şorba. Şunun bir pravacıkları bilen şurada öýde de miyem ok. İşten açık olsun Bägül. Sağ olun, soğudunlar. Siz üçün azıcık üýtgeş görünüp biler, ýöne bärde adaty da şu oturan adamdan hemme şunu ýyp otyr. Menem siz üçün dadyp tagamny aýdyp bereýin. Bilen suwuny taýýarlaýas. Ýene de buçak adamdan ýa-ni? Bolja ýerlerinden, etli ýerlerinden goý. Ilki çorba bolana görä çorbasyna baha berelim. Heýjanly men. Gowy. Süýjü? Burçlu. Aýtjan süýjü. Ödüm ýumşagy ýersin. Gowy. Ajyja. Ödüm aralyk ajyrykda ha. Bola iň efaf ýerim. Edil beýle alada eder adam ýöne şat gapdalyndaklara ýörüýte gurbagy ýemine getirdiler. Gaty meşhur diýe bäri. We men häzir şunu ýer. Tagamly diýe. Tavuk. Ha? Tavuk. Tavuk. Ha ýuwdan taýgan diýipler. Tavuk. Toşna. Allah nolaymadym. Gatsıjaby. Doğrudan. Ýüzüme oturum tavuk diýip bilen, görmesem tavuk diýär şuna. Bägül süýjü diýdi. Togum eňdeýär diýdi. Ýöne süýjü bolmanady men ýerdim. Säbi üýtgeşikçiler ýa tagamlary dadyp görmegem bir. Ediller gowda. Anana islämäs boldy. Tavuk. Hiç. Hala jüt doýan ýaly. Üýtkana, belki ajyly üýtgeýär. Yiyecek mi?
Böyle. İşteniz olsun bol. Yes, devam edelim. Yurttaşına öz başıma gidip bradi almıştım. İlke arkayın olup bilet giyjalım. Soň bizan wagtyna tawşyrman gyssaly kesse töledim. Atelem men görünmeye alışkmady. Surat takbiren hiç hilden gelen. Baranyňa da ora yurt turaydan gördüňizmi? Dogry maýsam aýranyp bilmedim. Diň ateliň töweregini gördüm. Soňam izime gaýtmaly boldy. Martiýaha tüleňiden bolsaňyz beýle zatlar bolmady. Ana şoň üçin men şu ýerde de. Menden näme tawşyrmaly? Pasport. Öz başyňyza aýlanyp, men goýoran ýalňyşlyklary goýorum. Seýahatyňyzy bar seýahaty ananyp, diň jalyň lezzet alyp. Bäwuldiňe suraty düşüp ýördi pikir edäýmän, men siziň ähliňiziň aýratyna çağajyklaryňyzyň hem aladasyny edýän. Bäri Saygonyň botanika baglar hemde haýwanat baglar dünýäsi şeýle gyzykly jany tebigatyň içinde bileje aýlanýaňyz. Inni bolsa gepleşigi bil alyp barmalyarmy diýeli? Näme üçin bile sebäbi bir şäherden beýlek şähere barýas. Häzir 8 sagatlap şu awtobusda gitmeli. Awtobusdan görnüşkän ýöne biz iň gymmaty saýladyk. Iň gymmaty bolanda $20. Haýtam iň amatlysı $120 berip uçanyndan $20 giňişli awtobusda gideniň owa. Häzir bolsa size pena bilen içini gorkodölyň, içi şeýli owadan giň we rahat. Ine de görüşüňiz ýaly awtobus uğrady. Birinji gerek ýatyp gepleşip alyp barýan. Şeýle rahat, bärik 2 adamym sygýa. Giň aýnadan seredip tutuş şähersiň nap barmaly. Arkada monitor, öňde de telewizor bar. Ona suw berdiler, 2 sany ýemene zatlar berýärler. Ondan naşar Wi-Fi amma telefonda zaryada goýup bilýän. Galy berse de gapdalyňdaky ýatanyň yüzünü görürsün gelen ok gepleşek geldiysen baryancan yapaymalı. Hem işekler ýaly mene wagtyna gelýän Döwranem gijap gör. Döwran. Näme adaşyp ýördiňmi? Adaşamok. Hayran alyp görüm sebäbi bu ýere Kijijek Fransa diýilýär. Dalat şäheri 1500 metr beýiklikde dağlaryň üstünde ýerleşýär. Dalat müňlerçe gülleriň şäheri. Binalary Fransuz arkitekturasy, howasy bolsa elmydama ýaz pasy. Bilşiňiz ýaly adyma Bägül. Gözümem güller şeýle gowurýan. Dünýädäki ähli gözellikler hem güllere deňelýär. Gül ýaly owadan diýilýär, şeýle de mähriban käwelerimiz, ejelerimiz hem. Men bolsa size Dalat şäherindäki iň owadan gülleriň jeminen bagyny görkezýän.
Dala dağlık şäher. Bärde gullerin arasyna aýlanyp görmellerle dağa çykmaly. Hemem bärde amerikanski gorkoluň bir näçe görnüşleri bar. Ekstrem, ýagny güýjal. Amerikanski gorka, ekstrem, adrenalin. Ine görüşmeli bärde tormuzda çende bar eken birden gatrak etsen saklamaly, bire katmaly. Garaz Dalat şäherinde seýletmek aýlanmak üçin diýsen üç göçkerlerken hemmäňe sagary. Dağdan aşağı düşenmizden soňra seýahatymyz ýene-de dowam etdi. Seredin. Şawloklar, dalatda diýsen kän, bundan aşaklygynda ýene-de düşmeli. Garaz kedillik. Seyahatimiz devam edeceğiz. Bu yer eýen bizim Vietnamda 3-nji şäherimiz. Nire geldik biljek bolun. Meselem eşiklemizin renkinden. Tolkunlaryň sesinden. Biz Vietnama gelen adamlaryň ilkinji yıl gap gelýän ýeri Natrang. Natrang. Ýazylanda Natrang, aýdanda Nichang. Nichang. Garşo. Vietnamda kim işe hova gowy? Ýöne kim wagt suwa düşüp bolýanlar diýip pikir etmäň. Käwa tolkunlar güýçlü gelýär bolýan, şonda adamlar üçin howply. Ýöne bir de marsiýaha şu sezon maslahat berdi. Aýtýaldy orada hemme zat ýerine gowy tolkunlar gülýär, arkaň suwa düşüp bermeli. Garaz ýylyň iň gowy sezonlaryny marsiýahat bilen saýlan. Nichangda bolsa biz panorama mehmanhanasyny saýladyk. Adynyň panorama bolşýaly, deňdem görünýär, şäherem görünýär, bahalara mamatly. Gelin meside otoglaryny tanıştyraýyn. Otog saýlaňyzda iň esasy zat aýnadan görünýän görnüş. Otoňyz arasda bolsa, owadan bolsa, aýnaňyzdan şeýle ajaýyp görnüş görünse, diňjalşyňyz hasam rahat geçer. Gelin indi otogyň içinde örüşdirelim. Eşigimizi asmak üçin şkaf, goşumuzy goýmana yer, şeýle-de bärde fenimiz bar. Ýene-de gowdat. Ütügimiz bar. Indi bärik gelelim. Televizor, ýöne televizor görersiňiz öýdemek sebäbi şäheriň owadanlyklaryny synamaly gaýdylar. Siz üçin bedenmäne ýagtyja rahat yer. Şu görýän otoňyz aslynda 2 adamlyk. Ýöne çağaňyz bile gelseňiz. Ine giňişe rahat divan, bolmasa-da şäher synnap oturup bilýäňiz. Şeýle-de ähli şertleri döredilen banýasy bar. Türkmenler gowurda gap gelmäni gowurýarlar sebäbi bu ýurtlarda bir de nähil naharlar garaşýany biz bilip bilemdik. Şonuň üçin gowurdamyzy gyzdyrmany, saklamany kiçije kuhnyasy hem bar. Indi siz pikir edýänsiňiz şol otog gaty gymmat mykady. Ýok, tersine amatly.
Nuran, hanna soğuşup gören adamlar diýen olmaňyz mümkin. Biz olary ýadyk etmedik. Sebäbi her kimine maşgalasy, çagasy bilen diýinjalýa. Biz hem olary ýadyk edip biýmeda etmedik. Biz sizi giýjeki bazar bilen tanıştyralım. Bärde seýahatçylar günnüz soğuşýan bolsalar, akşamlaryna şäher aýlanýarlar. Esasan hem amatly bazar bar. Gelin içine aýlanalım. Bärde seýahatçylar güýmemek üçin her hil zatlar tapýarlar. Ne görüşüňiz ýaly men başda manikenler ötdim. Ýöne daş ýalap bolup durýar. Hello. What's your name? Rang işletdiğime jogap. Menem Maşaryan. Ondan her kim tölew berýär. Şular ýaly görnüşde halk üçin bir interesne bir gyzykly bir zatlary tapýarlar. Däp bolşýaly men hemişe sowadyja elmelýän magny italyan. How much? Сколько? 150? Да, 150. 150. Может 100? 120. 120? 110? Давай. Давай. Görýäňizmi? Rus dilini bilýärler. İngiliz dilini bilýärler. Bizem türkmençiligimizden bir da goýjak bolýar. Şoň üçin men häzir Vietnam halkyna türkmen sözlerini öwretjek. Ene görüşmede ýaly Vietnam halkyna türkmen dilini nakyllarymyzdan öwredelim. Repeat after me. Dil bela. Ring vira, Dil bela. ring vira, Diş qala. di ola, Diş qala. lit ala. Olacak. Getir. Sowadymyzdan bereli. It's gift for you. Our Turkmen. Thank you. It's error. Karawan, Kachen. Ýagşy niyet, Yaşlılık, yarım döwlet. yardımlılık. Good. Thank you. Gel sana sowgat bereli. It's our Turkmen taha gift for you. Thank you. Thank you. Syýahat ýatdan çykmaz ýaly nämetmelligini biz bilýäs. Şeýlelikde mährimanlar gepleşimde berilen wagtam tamam bolup gelýär. Indi bize Türkmen howa ýollarynyň laçyn uçarlary garaşýar. Ýene bir ýoly Türkmen halkynyň milli lideri, gahrman hem mähriman arkadamyň. Arkadagly gahrman sevdarmyza ak ýüregimizden alkyş aýdýarys. Türkmen halkynyň şular ýaly elmydama parahatçylygy uğruna alyp barýan işlerinde diňe üstünlükler ýaran bolsun. Gepleşigimiz gyzykly we peýdaly bolandyr diýip umyt edýäs. Onu näme? Ýene bir ýurtda görüşýänçek, hoş, sag bolun.